Altynjy jelese dinde mejburçylyk barmy ýa ýokdugyny hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Geçenki jeleselerdäki bolan towziler bilen La ilaha illallah Muhammedur Rasulullahnyň maňa saňa bir ygrarlygy belli boldy. We Allah tebarek we taala La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýen adamlara Kuranda hakyky diýen adamlara mu'min diýip Hudaý tebarek we hitap edipdir musulman doganlar. Emma şon mowzugymyz şoň üstüne. Aýat dinde mejburçylyk barmy? Dini kabul etmek ýa etmeslikde mejburçylyk ýok musulman dogan. Hiç bir adam bar ahim zorlap musulman edilmäpdir. Haýsy bir ummat islamyň jeňlerinde, jihatlarynda Hiç wagtda bir adama zorlap musulman edilmäpdir. Her kim öz ygtyýary bilen musulman bolupdyr ýa-da bolmapdyr. Şu suratynda musulman doganlarym, emma wagtyky bir adam musulman men diýip, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullahny aýdandan soňram şol adamyň başyna köp mejbur bolup, mejburlyklar başyna düşýär. O näme diýip? Çünki şu söz bermeklik şi. La ilahe ýok, ma'budi, laýygy ibadeti, laýygy itaati, laýygy muhabbeti, la ilahe ýok, hakimi, illallah diýip bar ahim sen ygrar eden sora, pes onda men diňe Hudaýa görä bolmaklygy söz beren adam bolýan. We Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şu gürrüň açyklap açyklap aýdypdyr. Nagadar ha iddiaýy iman etýän adamlar bar, Allah tebarek we taala çünki şola şol öz beren Imany sözünde ähdi peýman bilen Allah bilen baglaşmakdan dogry durmapdyr. Allah tebarek we taala şolary kafirlerden nanda ýigrenjiräk, bir bolumsyzrak, ýokumsyzrak bende diýip Hudaý Taala olary Kuranda munafyk diýip musulman doganlam märifi edipdir. Hem sanki geçenki jelesede men aýdyp berdim ki Sureýi Hajde 11-nji aýatynda Allah tebarek we taala nagadar adamlara aýtdy Ki Allany ybadat etýär bir gapdalda diýdi. Gapdalda diýen ýani meýdanda diýä. Ýani olaň musulmançylyklary öz haheşatlaryna görä, musulmançylyklary berpaýy mesalihi içtimaýysyna görä, adyna görä, abraýyna görä, sylagyna görä, hormatyna görä. Ýani ol bir wagt din, diýanat, Hudaý, pygamber diýip gaýym ýapyşýar, haçana çenli şoň adyna, abraýyna, mugyýatyna, şahsyýatyna, maamalasyna zerer gelmese diýdi. Emma wagtyky bir zatlar zere geljek bolsa, kenara çekilýän adamlardan Allah tebarek we teala Kuranda näme diýipdir? Wa minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan badylar ba Allahny ibadet edýänler bir gapdalda diýýärler. Öz hahyşatlaryna görä, öz isleglerine görä, öz menafe içtimai we hanywady we şahsyýetine görä Allahny ibadet edýärler. Olar meýdanda dä diýýär. Näme Fe in asabehu haýr itma'anne bi. Alyp barýan ýoluna haýyr etse, mamlasy ille nämeçilik, halk öwýä, şahsyýetine degilmeýä, abraýyna degilmeýä, mugyýetine degilmeýä, milletiň arasynda mezheke bolmaýa, milletiň arasynda barmak çommadylmaýa. Alyp barýan ýoluna şupunturmansoň şeýlemi hawa, itma'anne bi, mutmeýin bolýa. Aý, ajap bir ýola giradim men-ä. Ille nämeçilik beter gawy boldy aýtma özi. Emma, we in asabethu fitne, alyp barýan ýoluna kynçylyk gelse, Narahaty iýilse, şahsyýetini zir-sal salsala, oňa barmak çommadylsala, oň müşderisini barasyna zerer geljek bolsa, mugyty içtimaýysyna zerer geljek bolsa, iliň arasynda at-abraýy sebek-sangyn boljak bolsa, onda näme etýär? Inkalebe ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär Hudaý saklasyn. Aý, el çeksen-eýt, ganymat bolsa bolar. Hasirat-dunýa wal-ahyra, Allatagala dünýe-ahyretde betbagt adam diýipdir. Näme diýip? Bir mahluk ki şoň hiç zady şuň elinde däl, bir mahlugyň göwnünden çürim, şu azajyk dünýeden çürim, o dünýäni satyp duran adam diýýär. Pes onda musulman dogana dykgat edeýli, dinde mejburçylyk, dini kabul eden soňra ýüzde-ýüz bar musulman dogan. Sen söz edipdirsiň. Şu taýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözünde gelýär, ýalandan la ilahe illallah aýtýarlar bar diýýär. Ýalandan diýýär. O la ilahe illallah diýýär, perişdeler eý we bir ýalançyny ýene-de aýtdy diýip aýtýarlar diýýär. Ine Ştada Fezail Sadakatyň 76-njy sefesinde-de geligini we 472-nji sefesinde-de geligini şu aýtjak hadisim. Pygamber Hudaýyň hadisiň mefhumyna gelipdir ki kelime la ilaha illallah bendäni Allah Taalanyň narzalygyndan goraýar diýýär. Ýani bir adam la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýýär. Şu la ilaha illallah Allah Taalanyň malahym aňry baş söýýän kelimesi. Nahaýat bir ygrar ýalanly men seň ybadatyňda, seň itaatynda boljak diýip, Hudaý Taala şu bendeden şu lä ilähe illallaň bereketine şondan diýä öz narzaýtasyny aýrypdyr, Hudaý Taala şu benden razy bolýar diýä. Haçan çenli? Elbetde ta zaman iki diýipdir, dünýäň peýdasyny. ahyradyň peýdasyna terjih bermese, dol wagtyky dünýäň peýdasyny ahyradyň peýdasyna terjih ber. Dünýäň peýdasy her bir zat bolýar. Seň maamylaň-da bolup barýar, seň adyň-da bolup barýar, seň abraýyň-da bolup barýar, seň şahsyýetiň-de bolup barýar. Seň her bir zatlaryň bolup başarýar musulman dogan. Şu dünýäň at-abraýyny ahyradyň mukabylynda dünýäni terjih berenlerinden soram diýýär. Wagtyky ola şu zatlary edip-de dünýeki umurynda ýene şu gara dünýesine göterjek bolup diýanatyna zerer gelse gelsin, da oň baraka mugyýeti dinine zerer gelse gelsin, emma şu dünýesinden el çekjekkä dünýäni göterjek bolup barahym dininden depeleýän adam, şerigat depeleýän adam wagtyky ola la ilahe illallah diýýärler diýýär. O kep olary öwürip-de siz ýalan alýaň diýip aýtýar. Wagtyky maşa bäri başy Allahu Ekber diýen namaz wagtynda. Namaz wagtynda Allahu Ekber diýen. Hudaý öyle han etdi. Sen dükanyňda otyrsyň, tesbih sanyň la ilahe illallah, la ilahe illallah. Diliň aýtýar, meniň elahym, meniň hakimim, meniň ma'budym, men Hudaýa görä bolmaly diýip dursuň. Emma bu taýda kime görä bolup dursuň? Nefsiňe görä bolup dursuň. Bu taýda dogry şeýtanyň nefsiň diýenini edip duran adam sen musulman dogan. Osam seň diliň aýtýan kefilem bolup bersin deň gelmese, perişdeler näme diýip aýtýar diýýär? Wagty la ilahe illallah diýende, eý waý bu ýalançyny ýene-de aýtdy diýip aýtýarlar diýýär. Birde, ikide perişdeler. Perişdeler üýşüp aýtýarlar, bir kep ýüzüne urýarlar diýýär, öwürýärler diýýär, bir kep öz derdiňe degýär, sen ýalan alýaň diýip aýtýarlar diýýär musulman dogan. Nagadar agyr kep, he? Nagadar agyr kep. Saňa Hudaý tarapdan ýalançy diýilse-de, pygamber tarapdan ýalançy diýilse-de, sen şu wagt il arasynda saňa bir adam ýalançy diýende sen ýüregiň ýaryljak bolýar. Emma pygamber Hudaý salam şu zatlary syrahatyn aýdypdyr musulman dogan. Otam şu taýdan la ilahe illallany geliň ýamaşadan aýdaýlyň. Çyndan aýdaýlyň. Biz şuny düşünmän aýdaly musulman dogan. Dilimiz la ilahe ýok, ma'budi, hakimi, laýygy ibadeti, laýygy etaati illallah Allahdan başga diýip dur. Emma şu arymyz ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Ganymat bolsa bolar. Her ýerde adymyz hatara düşjek bolsa, abraýymyz hatara düşjek bolsa, mugyýetimiz hatara düşjek bolsa, hanabadymyz hatara düşjek bolsa, şähsimiz hatara düşjek bolsa näme etýäs? Depelek goýberýäs dini. Aýat tutma bolýarsyň, saýman tutma bolýarsyň. Şerigata görämi? Hawa, ýa halka görämi? Toý tutma bolýarsyň, şerigata görämi, halka görämi? Awzallanma bolýarsyň, şerigata görämi, halka görämi? Hijap raýat etme bolýarsyň, halka görämi, şerigata görämi? Mamala etme bolýarsyň, halka görämi, şerigata görämi? Sefere gitme bolýarsyň, mährem, namährem raýat etme bolýarsyň, halka görämi, şerigata görämi? Haýsy kime görä musulman dogan? Biz kime görä? Biz nirä gaşyn barýas? Allah Taala Kuranda fe ayne tezhebun? Siz nirä barýaňyz diýýär. In huwa illa zikrun lil alamin. Näşe Kur'an? Älem jahanlara pende nesihat bolup gelen Kuran, sen Kurany äpberip, sen şerigaty äpberip, bu günki gün adyň musulman bolup, La ilahe illallah diýip, diliň bilen ýalandan, umma o tarapdan mana hem şerigat depeläp, ile görä bolmaly diýýärsiň, o tarapdan şerigat depeläp, halka görä bolmaly diýýärsiň, sen musulman dogan, açyk aýdaýyn ýüzüňe, sen ýalandan diliň La ilahe illallah diýýär musulman dogan. Ha bir gürrüň bar o-da. Günäkär bolmaýan ýok. Emma sen wagty ýüregiň duýgyň şu bolmaly. Hudaýa görä bolmaly biz. Pygambere görä bolmaly biz. Şerigata görä bolmaly biz. Her ýerde-de ýalňyşsak, hata etsek toba etmeli, istigfar etmeli, Hudaýa öwrülmeli. Emma näinki sen gelip öz ýanyndan özüň özüňe bir tertip gurup, ile görä bolubermelidir, halka görä bolubermelidir. Ertden agşama seniň hijabyň şerigata ters. Ertden agşama seň suratyň şerigata ters. Ertden agşama sen satýan sigaryň ýene bir zadyň şerigata ters. Ertden agşama her erkek gaçdyryp mährem namährem bilen rahatça gezipýäň. Munyň şerigata ters. O tarapdan diliň la ilahe illallah diýmekde musulman dogan munymyz bar ahym ýalandan la ilahe illallah diýmekdir. Sen aýt ama Allahyň gaty aýtýar diýsene şuny. Pygamber gaty aýtdyr şeýle dälmi? Pygamber Hudaýdan mübarek sözi şi. Pygamber mübarek sözi şi. La ilahe illallah diýip Dünýäni terjih berýän adamlar menafeýi şahsy, menafeýi hanywadagi, menafeýi ijtimaýysyny diýanatyň mukabylynda diýanaty depeläp, şerigaty depeläp, hukmy şerigaty depeläp de barahym öz haý-höwesleriniň yzyna gitýän adamlary, zenanalary wagtyky la ilahe illallah diýerler. Pygamberimiz näme diýipdir? Perişdeler şo kep şoňa öwrüp-de, Olara aýdylýar diýýär, ýalan aldaýarlar. Ýalan aýtýarsyňyz, diliňiz aýtýar la ilahe illallah diýip diýýär. Hudaý saklasyn musulman dogan şeýle bir ýagdaýdan. Onam şo taýdan inşallah taala himmet edeýli we şu kelemäň tagazasyna bir ýaşajak bolaýly. Her ýerde ýalňyşdykmy, istigfar bilen toba bilen ony jobran etmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.